Assalamu alaykum gadrly ýyldyslar, mähruwan watansöýer doganlar. Ähliňize köp salam ýollaýan, inşallah her biriňiziň janyňyz sagdyr, başyňyz dikdir diýip umyt edýän mähruwan doganlar. Elbetde bu çykyşymda diktator, ganhor, munafik hökümet barada öz pikirimi aýtmak isleýän. Elbetde mähruwan doganlar, ähliňiziň bilşiňiz ýaly bu haram munafik hökümet Türkmen halkyny elbetde ýok etmekle üçin elinde var nedýär. Mesele maýdaly Türkmen halkynyň din imanyny ýok etdi. Türkmen halkynyň awraýyny mertebesini ýok etdi. Türkmen halkyny bilimsiz kördehin etdi. Ähliňiziň bilşiňiz ýaly elbetde adam zatdan awraý, ahlak, medeniýet, edep, tertip, iman gitse bu bir iki ayakly mahlugy urlýar, ýagny mankurtlaşdyrylýar diýer. Elbetde mankurt. Ýagny dogondan wizar, dost dostdan wizar, garyndaş garyndaşdan wizar, ýagny köpüňiz öz goňşularyňyz bilen, dostlaryňyz bilen gatnaşaňyz. Ýagny ähliňiziň bilşiňiz ýaly diktator rejime garşy görüşüp ýürýänler hem bir-biri bilen gatnaşanok dogry dämi? Ýagny bir-birini ýaýjak bolýarlar. Sebäbi bularyň ýoly bir bolsa-da niýeti birdir. Ýani ýolumuz bir. Şo hökümet gitsin, Türkmenistan öz demokratiýasyny gazansyn diýe, bir adalatyny gazansyn diýe, bir öz din islamyny gazansyn diýe. Her kim bir zat diýär, ýolumuz bir. Şu haram ganhor munafiň gitmekligini isleýär. Dogry dämi? Ýöne niýetimiz birde. Çünki köpüsiniň köpürleri aýrylýar. Birsiniki prezident bolmaklyk goşadyrlyk içindäki arzuwlar, umytlar bilen adamlary aldaýar. Ýene birisi özüne gowulluk görüp ýör. Aldasaň näme? Aldaýar. Gowulluk görüp ýör. Ýene birisine sineseň özüni aldap ýör. Ýene birine sineseň şu zatlardan keyip alyp ýör. Ýene birisine sereseň grand üçin ılgap ýör. Ýene birilerine sereseň şahsy behbetler üçin ılgap ýör. Ýagny köpüsine sineseňiz diriliş aýdypdy şu zatlary diýmekligi özlerine kiçilik bilýärler. Ýoksam her bir zady nowta aýtdyk. Ýagny özüňiz bilýärdiňiz, videolamy kesip täzeden ýaýynlapdym bir wagtlar. O kanalymam süpükler ýapdyrdy jalb edip, özüňiz bilýärdiňiz. Indi häzirki bolup duran zat näme watandaşlar? Häzirki bolup duran zat 2021-däki bolup duran wakalar. 2021-däkini häzir ýene oýnap başladylar. Şo size ýene aýdyşmýarlar. Elbetde bular şu wagt bir-birine boka sokmaly. Dogry, dogry şo zady gaýtalýarlar. Esasy maksat bu taýda meniň video etmekligimiň sebäbi watandaşlar bu zatlar bizler özümiz gatygy köp zady başdan geçirdik da. Meselem şu wagt täzeden halky jemgyýeti oýuna çekýärler. Ähli oýunlaryň içinde de Dur Sultany getirip görkezýärler. Dogry dämi? Ähliňiz bilýärsiňiz. Men bilen Murat Razakowyň meselesinde Dur Sultan we Merdan Ilyasowyň meselesinde Dur Sultan we Ferhat meselesinde Dur Sultan we Mugallim Rozmurat Mugallim meselesinde Dur Sultan bar. Ýagny her bir meselede Dur Sultan bar. Ortalykda bolsa Dur Sultan ýok. Sinedýäňizmi şo zatlara? Meselen bu hak hukuk goraýjylary täjegül bilen Anadurda Hajiýew hyzmat edip birlikde çykyş edip bilen Alşer Sahatow elbetde meni urjak. O maňa akyl berjek, maňa edep tertip berjek. Sana İstanbuldan salam getirdim, men Frankfurtda diýip bir tane video çekdi. Men muňa garşylyklaýyn video çekdim. Soň bu Ahmet Rahmanow bu itten olan itoglu bilen çykýadany men 1 ýyldan bäri hukuk goraýjylar bilen gatnaşamak, gepleşemek diýär. Utançsyz bir gaýratlar. Näme üçin bu derejede yalan sözleýäňiz? Olary goramakly üçin. Olar sizi goramaly gaýtar. Olar sizi goramaly. Siz olary goraýaňyz. Süpükler, binamız 200'lüler bile var. Utanyňa birazajy. Satangadan tutup salla bersen bolsa, vay biz onun bilen gatnaşamyz ok. Vay biz onu 1 ýyldan bäri gepleşemiz ok. Men size hayran galan o. Dakansa durun o. Men girip
Helsinki Fond kanalında sizin çıkışlarınızı görýän, iderleýän men o. Siz şu taýda çıkış edip ýöňüz ya. O nädip siz olsaň 1 ýyldan beri gatnaşamak, gepleşemek bolýar. Hukuk goraýanlary siz goran bolup ýöňüzmi? Ha? Mesela Maýdaly Dursultan Taganowa gerek gelýär 1 ýyldan beri jaňlyşyny gepleşenek bolýar. Alşer Sakatowa gerek gelýär 1 ýyldan beri gatnaşamak, gepleşemek bolýar. Sizinki nähilek bolýar? Hukuk goraýjylar sizi goraýarmy ýa siz olary goraýaňyzmy? Kim goraýar? Men özüm oturup bara gathaýran galýan. Esasy bu taýda video çekmekligimin sebäbi, bu taýda men bir zat aýtmak isleýän, elbetde meniň YouTube kanalymda goýýan videolarynyň aşagynda adamlaryň şahsyny, mertebesini kemsitmezden kommentara ýazyp bilersiňiz. Emma bilen Allah'ım Rahimfa kemsitip söwüp kommentara ýazyp bilersiňiz meniň videolarynyň aşagynda. Çünki Allah'ım dağamyzam efirinde näme diýär? Meniň videolarymyň aşagyna adamlaryň şahsyny, mertebesini kemsitmezden paýyş sözler ulanmadan ýazyp bilersiňiz diýär. Emma paýyş sözler maňa dälde başgasyna bolsa ziýany ýok diýen şekilde edýär. Yani maňa degmedikler müňül ýaşasyn diýär. Şonlara vatandaşlar size maňa söwüp ýazmaň, başga kime söwüp ýazasyň, ýa-da söwüp ýazyň. Şolar ýalan. Indi geleliň bu taýda Ahmet Rahmanow elbetde bu azatlygyň iti işpiýony. Azatlygyň hökümeti işleýär, bu da hökümete işleýär diýdim. Yani Azatlyk radiosynyň işgärleri elbetde başga saýtdan gelip kommentar ýazýar diýdim. Bular ýaly işe siyasi meselelere garşmaly däl diýip aýtdym. Indi şu zatlar şu wagt gozgap sag bolsun, Allah'ım dağamyz gozgady şonu. Ýöne bunu edil olaryň edişýärek resmi bir şekilde gozgamaly. Meselem Keminäň üstünden Dursultan Taganowa arda ýazypdyr diýýärler. Dogrymy? Dogry, muny gozgadyňyz her ýerde. Serdar Hojanepesowyň üstünden hem arda ýazda da zerkel. Bunu näme üçin gozgamadyňyz? Bunu gozgamadyňyz, ziýan ýok. Eýse, indi men size bir zat aýdym. Yani Dursultany her bir meselede mysal edip görkezmekligi, geçiniň öň aýagyala her bir mesele tuğsmakligi, bilmeýän zadyny bilýän diýip hereket etmekligi. Ine bu buňy elbetde her bir gurulan duzakda aýagyna päskel dörejek. Ve buňa garşylyklaýan Ahmet Rahmanowyň çykyp aýdýan zadyna seret. Seniň arkanda hukuk goraýjylar duranok, seniň arkanda Allah murat du diýär. Aslında Allah murat durmaly däl o, tentek bir gayret, bir namus var, süpük. Aslında hukuk goraýjylar durmaly. Resmi bir şekilde arda ýazmaklygy öwretmeli. Näme üçin? Dursultanyň arkasında Allah murat durmaly asletinde. Ýöne hak edipdir, durupdyr. Dogry edipdir, durupdyr. Sebäbi durmaly adamlar durmandy. Pajirnam durmaýar ol adamlar. Deport etdiler ana täjegulun satandan tutup. Täjegulun satandan tutup deport etdiler. Doğru dämi? Doğru. Onun arkasında Allah murat diýär. Aslında bu işleri adamzada biziň jemgyýetimizde resmi bir şekilde görüşmekli, öwretmeli. Şu wagt görüňiz, okmy bir geden boklar wa özüne men aktivist diýip bilen goşadyryň içinde tentekler bar. Halky görüşdirjek bolýarlar. Özleri görüşmän, diňe halky görüşdirjek bolýar. Hudaý uran wele zinalar bar, özüňiz görüşäýiň o. Näme üçin bir adamy görüşdirmekligi isleýäňiz? Bir adam efiriňize gelmeli, hökümete garşylyklaýan söz sözlemeli. Soň bu adamyň başyna bir dert gelse, ýene gidip hukuk goraýjylary ýüz tutmaly. O pidarlar hem dokumentler alýadanyň grandy işlemeli. Size mysal berilip ya adama Hudaý uranlar bar. Näme üçin öz görüşüp bilmeýän işiňize halky görüşdirjek bolýaňyz? Näme üçin? Näme üçin özüňiz görüşmeýäňiz? Näme üçin özüňiz etmeýäňiz? Näme üçin iýmynda şunu etjek bolýaňyz? Gurbanguly döwründe hakyny talap edip çykan adamlary Serdar Berdimuhammedowyň döwründe bir bilen uruşturup böler. Indiki çykjak adamlar hem Kerimgulynyň döwründe uruşturjaklarmy? Näme etmek isleýäňiz? Ya Serdar Berdimuhammedowyň ikinji prezident saýlawyna taýýarlyk görüp ýöňüzmi? Elbetde hemmeňiz ýeňseden urup gaçýaňyz. Yüzme-yüz tet geleňiz, agzyňyz ýumýaňyz. Bir-biriňizi satyp, ýakyp,
Yeňildirip, begendirip beňiz o wara utançsız bir gaýratlar. Utancam ýok bilýärmi? Utancam ýok. Bir-biriňize kazjol diýäňiz, bir-biriňize agent diýäňiz, eňildirip şokkaňyz, soňra hiç zat bolmadyk ýalak bolýaňyz. Utançsız. Ýene halkdan bir zada garaşýaňyz. Wara halk size ynanmaýar. Ynanmasynam, ynananlaňam gara gaksyn wara. Ynananlaňam gara gaksyn bundan soňra wara. Vatandaşlar, men özümiň Türkmenistan vatandaşlyk borjumy berja etdim. Bilýänlerimi we bilmeýänlerimi öwrenip sizlere maglumat berdim. Lüboýsynyň tutay, opozisiýasynyň tut liderine deňeş, liderinden tut hukuk goraýjysyna deňeş, hukuk goraýjysynyň tut haýsy bir türkmen halky üçin gurulýanyň lüboýsynyň tutay ınanar ýalak däl. Ýüpünden tutup guýa girer ýalak däl. Wara göni biriniň sözü üçin seni gruppadan çykaryp goýarýarlar. Näme üçin çykaran? Näme aýtmaýarlar göni? Şolar ýalak adamlar bar, o Atamra Saparowyň sözü üçin Murat Razakowy Telegram chatlaryndan soragsız atyp goýarýarlar bar. Ýagny biz siziň grup bolaňyzda da bar däl, biz siziň özüňizde de bar däl. Biz bilip biz kimiň kimdigini elbetde 2020-de de aýdypdyk. Aýdylan sözler üçin, hakykatlar üçin elbetde agent tamgasyna iýipdik. Owa DVT gruppanyň içinde lüboýsyna bile aýtdym, hemmesi bilen gepleşdim. Hemmesi bilen. Agent diýdiler. Hökümete işleýär diýdiler. Aslında näme ekeni öller işleýän ekeni. Öne bu taýda elbetde köp zatlar bar. Özüňiz bilýänsiňiz köp zatlar bar. Şonuň üçin ýüz görüp gapyrga sirjaklardan däl elbetde. Şu wagt bolup duran hadisalar şo ýene biziň aýda oturan sözlerimiz gelip otur. Aýlanyp dolanyp. Indi oturup pikir edip görüň. Keminanyň üstünden Sultan Taganowanyň arda ýazmaklygyny Ahmet Rahmanow bilýär. Ahmet Rahmanowyň üstünden dazlar kel bilýär, hukuk goraýjylar bilýär, dogrymy? Elbetde Keminanyň üstünden Interpol gozgulan halatynda Sultanyň hem adynyň çykjaklygyny bilýär. Indi oturup pikir edip görüň. Sultan Taganowanyň bu hukuk goraýjylar bilen ara gatnaşyny kesmekligi elbetde bulara aýylgan şu derejede hukuk basmaklygy. Sebäbi Sultan bularyň elinde işlek gezdi, bulara azap çekip hyzmat edip gezdi. Türkdäkilerin hemmesiniň şahsy maglumatyny alyp täjüle berip gezdi. Biziňkiler amaldy, meninkini, Merdan Ilyasowyňki, Murat Razakowyňki, birisinkini aljak wagty aldyrtmadym, onam özü bilýär Murano. Sultan ýadyňa sal Muranoň pasportanyny aljak boldun, emma ýok diýildi. Bilýärmi näme üçin ýok diýildi? Gitdi Muranodan sonra näme üçin ýok diýildi? Şolay diýip berer. Seredin, men size bir zat aýdym. Siziň oýunuňuzy başyna ýumurmaklyk üçin bu zatlara birler ýyllardyr üstünde işledik. Raýat biznesi diýip Rowşan Kılıçew aýdyp gitdi sizlere. Raýat biznesine baş goşdular, halkyň derdini gozgap, hökümete satdylar. Hökümete garşy görüşjek adamlary elbetde bu uğurda pida etdiler. Aýaga galjak halky bu artistlaryň birisini ýok edip gözüni gorkuzdylar. Siziň köp zady aýtjakka, köp zady soňuna goýjak. Elbetde şolar ýaly böküp gitdim şu wagt, prosta tema berýän. Şolar ýaly sizlere seslenýän, ey Hudaý uran maýryklar, başga saat bilen gelip kommentary ýazýançaňyz, tetetet gelin, tetetet bar. Meniň bilen garşylyklaýyn gelmekliňizde näme sebäp boldy? Siziň hukugyňyzy goramaly adamlary siz goran bolanyňyz üçin elbetde meniň bilen garşy geldiňiz bar. Näme boldy? Näme boldy? Näme ütgedip bildiň serowna boka girdiňiz bar. Utançsız bir gaýratlar. Ýene halkyň öňüne çykyp halk gorkok, halk görüşen ok diýäňiz. Görüşen adamlar satjak bolýaňyz. Hökümetden gorkup özüňizden başga aktivist üretjek bolýaňyz. Sebäbi Türkdäki aktivistler azaldy. Gurbanullahda gurbanlyk gerek bolupdy. Gurbanlyk bermek üçin aktivist taýýarlamaly. Hanala aktivist? Sizler we sizler hem gorkýaňyz, bir-birinizi satýaňyz. Şonuň üçin siz täze adam çykarmaly, bunu hökümete garşy göreşdirmeli, soňra bunu tutturup deport etdirmeli, aýaga galjak halkyň gözüni gorkuzmaly. Şeýle dämi? Hudaý uranlar bar. Haýsy beýniňiz bilen halky göreşdirjek bolýaňyz? Haýsy beýniňiz bilen? Hawa men çykdym eferde söz söyledim. Hökümetiň edýän zulmyny aýtdym, sizinkiden artygam aýtdym. Nämeler geldi başyma? Nämeler geldi başyma? Nämeler gelmedi başyma?
Maňa oýnatgy diýäňiz, maňa muny ulanya diýäňiz, maňa muny eşek edip münýä diýäňiz. Aslynda kim münülýär o sinet? Görňä tinduklar bara. Türkiýany terk edip bilmediňiz ha. Ýewropa çykyp bilmediňiz ha. Dinduklar bara. Kim ulanya? Kimliksiz dokumentsiz çykyp gaýtdyga. Hudaý uranlar. Görmediňizmi? O birisiniň ýanyna barsaň ulanya diýäňiz, birisiniň ýanyna barsaň eşek edip münýä diýäňiz. Özüňiziň barmadyk gapyňyz galmady. Hudaý uranlar. Meniň ýanymda kakamrady ýerden alyp ýere sokduňyz ha. Üstüne bir sıçmadyňyz ha, ejesini bajasyny goýmadyňyz ha. Indi men bu taýdan kakamra Hyzyrowa duýulýan. Endi kakamradaga meniň saňa kinam ýokdy. Ýöne sen maňa bu eşekler bilen meni deň derejede goýdyň we bularyň arasynda maňa da şagal diýip sökdüň ara. Sebäbi siz meni bu şagallar bilen deň hatarda görjek boldyňyz. Şonuň üçin men size garşy söz söyledim. Ýogsa Murat Razak kimiz uwajar etýärdi. Awtorset bilen liçne özüm aýdynmy? Men sizi ýyly gylışly, mert türkmen, imanly ýigit hasap edýärdim. Mara gurur duýýardym, gol duýýardym mara. Men muny Bagtyar agamyza da aýdypdym. Kakamrad agany göremde bar arkamda mert ýyly gylışly at üstünde mert adam görýän diýýärdim mara. Muny Murat Razak familiýa, Murat Razakowyň çykmaklygyna söz söylemekligine elbetde kakamrad aga sebäp bolupdy. Ýöne bu şagallar bilen meni deň hatarda goýup elbetde maňa da kemsiji sözler ulandy. Ýöne şu wagt oturup sen edýända kakamrad aga barma diýip maňa haýwat atanlar, kakamrad aga barma diýip Dur Sultan Anna durdu Hacif bilen bilejaň etdiň WhatsApp gruppadan. Ýadyňa düşýärmi? Kakamradyň ýana bar ýaň sen diýip. Ýadyňa düşýärmi? Ýadyňa sal. Eliňizi ýüregiňize goýuň wara indi Allaha nanýaňyzmy bilemok. Allahna her biriňiz terk edýäňiz siýasat üçin onu men gaty gowulýan. Eliňizi ýüregiňize goýuň wara eneňiziň beren aksydyňdan andy için Anna durdu Hacif bilen Dur Sultan Taganowa maňa jaň edip kakamradyň ýana barma gatnaşma efirine diýilmedimi? Diýilmedimi? Diýildi. Bugun kugun sinet kakamra Hyzyrow hemmesi gujoňa ýyklandyr. Hemmesi sinet ýaňmy? Hemmesi. Şulara garşy söz sözläp başladym, amma hemmesi baryp gujoňa ýyklandyr, baryp ütünç sorandyrlar bara. Tek eňilip tüýkülüklerini ýalandyrlar, gördüň dämi? Sinet. Kimi ulanýar? Kim kimden gorkýar? Kim kimi münýär? Meni geldi Karizowyň adam sedip görkezdiňiz. Meni Murat Kurbanowyň adam sedip görkezdiňiz. Meni Düýetçiň adam sedip görkezdiňiz. Meni hökümetiň adam sedip görkezdiňiz. Men hiç kimiň adamsy däl. Men Allahyň bir sadyk bendesi. Allahyň bir sadyk bendesi. Meni yaradan Allah. Şolary ýaly köp zady aýtjak, köp zady ikinji çykyşymda aýtjak elbetde. Ýuwaş meniň kanalyma jalwa edýänler, meniň kanalyma spam uğradýanlar, 200'lü welezna çöpdiýler, tokumy çüýrenler bar. Halka peýdaly bir giden maglumatlary ýok etdiňiz, dogry dämi? Özüňize degişli zatlaram ýok etdiňiz. Süpükler, Hudaý uranlar, doýmadyňyzmy gandan ay? Neçemir adamlar gitdi o, neçemir adamlar gitdi, bir-birini satyp, ýakyp, çapyp. Ol Alişer Sahatov, Ahmet Rahmanov, Atamra Saparov, Ruşen Kılıçev bilen it bokun iki keziş gezdiňiz ha, agentlik gezdiňiz ha, Maksat Bayramoviç bilen ikisini den hatarda goýup söp gezdiňiz ha. Pidarlar indi olaryň suratyny görkezip aktivistlerimiz diýen bolýaňyz ha. Ertebir menem öl aýsam, men ýerimden şöýdip hereket edersiňiz ha. Çünki dirisinden peýdalanyp bilmedik, ölü sur derde yarasyn diýersiňiz ha. Gidip diri görkezen kampaniýasynda hereket edersiňiz ha. Allah'a da şikayet edersiňiz ha. Utançsız bir gayratlar var. Utançsız bir gayratlar. Tövbe etdim, estağfurullah var. Daşasın. Şolary ýaly watandaşlar, sin etseňiz Dur Sultana bir sır berýin. Senin kemiňiň üstünden arda ýazanlyklygyň hukuk goraýjylaryň eline geçdi. Elbetde olar bilýär, hemme zatdan habarly we häzirki wagt olar öz götünden gorkýarlar. Şonuň üçin Ahmet Rahmanowyň agzy bilen saňa haýwat atýarlar.
Biz sana kömek etdik. Biz senin arkanda durduk. Sen näme üçin bizi goraň ok erte berýän ýa bizim sırlarymyzy paş edermesin diýär. Deparsiýony lagera baryp bizim watandaşlarymyzdan maglumat alanlygyny, olaryň gizlinje sesini zapys edenligiňi, bu zatlary ýutuba çykaryp aýdarsyň öýdük gorkýarlar. Şonuň üçin bular hüjüm edýärler. Keminäniň Interpoluň üstü bilen tutulmaklygy ýa-da keminäniň başga bir meseleler bilen tutulmaklygy elbetde ýymynda seniň ardan ýüze çykmaly. Düşünýärmi? Ýymynda seniň ardan ýüze çykmaly. Ona garga da gagyldy ya. Gördüň dämi? Bu zatlar tötenleýin däl. Hiç bir zatlar tötenleýin däl. Size näçe aýdýan, siz görüp görmezden gelýäňiz, eşidip eşitmezden gelýäňiz, gözlü kör, kulakly ker bolýaňyz, aýlanyp ýyl geçenden soň ýene şu zatlar dogry ekeni diýmeklige ýüregiňizdäki gaýratlyk ruhsat bermeýärmi, ha? Dogry aýdypdy şu adam diýmeklige utanýaňyz bar. Dogry aýdypdy şu adam diýmeklige utanýaňyz, bilýäňizmi? Çünkü siz maňa oýnatky diýdiňiz. Çünkü siz maňa bunu bir ulanýa diýdiňiz. Hiç kim ulanmaýar. Hiç kime özüni ulandyrmaýar. Lüboýsundan yüz görüp gapyrga sirmeýärmi? Bilýäňiz ha? Oturup pikir etmediňizmi? Ine direş biz bilen duz çörek ýedi. Meselem Alişer Sahatow aýtdy. Meniň öýümde desterhanymda çörek ýedi diýe. Ey dinduk! Men senin çağalaryň bilen birlikde senin saçanda çörek ýedim. Oturup pikir edip gör, bu adam näme üçin maňa garşy söz sözledi? Ha? Men şolar ýalyk wyjdansyz hazap edýäňizmi? Men şolar ýalyk bir wyjdan hazap edýäňizmi? Siz mejbur etdiňiz o. Siz mejbur etdiňiz. Siz mejbur etdiňiz şo derejede. Siz yalan sözlediňiz. Siz satyp garşylykdan hukuk goraýjylary goran oldunuz. Olar sizi goramaly dinduklar. Men niçemer guramalar bilen iş talyşyp ýörün. Niçemer guramalar bilen, niçemer adamlar bilen, niçemer zatlary görüp ýörün. Dinduklar maňa kenbäniň işgär diýdiler, maňa hökümetiň agenti diýdiler, spesialujba tarapyndan ýetişdirilip okudylan adam diýdiler. Dinduklar bar. Ha, arda yazmak meseleleri, şikayet etmek meseleleri, çepekçiler bizim ecimize, bacımıza yetip gören döwürleri näçe gozgonuldy ya. Hukuk goraýjylary alıp Nursultan Taganowa TikTok efirlerinde adamlar instruktaj geçen olup gördüler ha. Näme üçin bugünkü gün şo wagtky Nursultany, şo wagtky hukuk goraýjylar näme üçin öwretmediler? Devletden çıktıktan sonra göni indi sorak görün şu Nursultan Taganowa hukuk goraýjylara haçan ýanaşdy, nädip ýanaşdy? Devletin içinde dam otuýdy bu täjegül bilen anladyrdygaçy. Hemme otuýlar. Hemme sen bir sivýazda, hemme sen bir sistema gulluk edýärler. Sine tüküräň. Beýlekisi agzyny ýumýar, beýlekisi çykýandyr fonda açyp. Sine tükürüň. Ýetip gidenler hemme fonda açýar we biz size kömek edýäs, biz size dokument alyp berýäs diýýändirler. Sine tüküräň sistema bir sistemanyň içinde ýöne gurjoklar durly. Elbetde ýadyňyza düşýän bolsa TikTok efirinde bir söz aýdypdym, bir sanak watandaşymyz gelip soraw berdi. Türkmenistanda prezident üýtgedi, näme üýtgeşiklik girdildi diýilen wagtda elbetde näme diýipdim? Surat üýtgedi. Gurbangulynyň suraty gitdi, Serdaryň suraty geldi. Halkyň derdi bitmedi, derdine dert geldi. Öň bir bolsa indi iki sanak agram daş boldy. Ey Hudaý uranlar, owada adam galmady. Itogly itten bolanlar. Götte balak duranok, öýde heley duranok, owada adam galanok, haramlar geleni bäri. Ha? Mellekde hasyl bitdi, buğdaýdan bir bereket gitdi Hudaý uranlar. Ilimizden namys ar gitdi, Türkmenden iman gitdi. Bu Hudaý uranlar geleni bäri. Tohumuz çüresini wele zinamyna afiklar.